Palestina döwletiniň Türkmenistana täze bellenlen adatyn daşar we dogry täze ilçisi wagt tap kabul eden üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirip, paragyşyk dörejilikli daşar täzesi bilen halkara giňişligini uly awraýy eýe bolan Türkmenistana ýurduna wekilçilik etmegiň özü üçin uly hormatlygyny aýtdy. Hemde pursatdan peýdaranyp, Palestinanyň prezidenti Mahmud Abbasyň türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Arkadagymda we hormatly prezidentimize iýeren mehri salamny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentimiz ilçini ýokary diplomatik wezife bellenme münasibetli tüýs sürekden gutlap, iki ýurduň arasyna gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmek ornuna alyp barjak işine üstünlikler arzu etdi. Döwlet başlarymyz Palestinanyň prezidentine iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hemde Türkmenistanyň daşar siyasatynda oňun bitaraplyk hukuk ýagdaýynyň ugraryp, dünýä döwletleri bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösürmäge uly ähmiýet berýänini bellädi. Ýakyn günneger ýurtlary bilen hyzmatdaşlygy ösürmek we pugtalandyrmak ýurdumyzyň daşar siyasatynyň ileri sürýän ugurlarynyň biridir. Bellençäli Türkmenistan bilen Palestina döwletiniň arasyndaky syýasy diplomatik gatnaşyklar din hukuklyk, birek-bire hormat goýmak we ananşmak däplerini esasanýar. Bu bolsa awraýly halkara düzümleriň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini ýakyndan hyzmatdaşlyk etmäge esas bolup durýar. Söhbetdeşleri sowda ykdysadyk gymdaky iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaý we geljegi barada pikir alşmagyň başyna bir hyzmatdaşlygy ösürmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellediler. Türkmenistanyň Nevtimi we dokma senatynyň owagyjyk we gaýtadan işleýän pugdaklarynyň önümlerini, dürli alyk garytlaryny eksport etmek geljegi ugurlaryň hataryny örkezildi. Şunun bilen birlikde medeni ansanperwer ulgam Türkmen-Palestin gatnaşyklarynyň möhüm bölegi bolup çykýar. Biz geljekde de halklarymyzy ýakynlaşdyrmakda ähmiýetli bolan ýödary medeniýet günleriniň geçirilmegini, bilim mabatda alışmalaryň, milli sergileriň we maslahatlaryň gurulmagyny gollaýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz beýan edilen ugurlar boýunça hyzmatdaşyň giň mümkinçiliginiň bardygyny gödegine tutup, Türkmenistanyň Palestin tarapynyň anyk tekliplerini we netijeli başlangyçlaryna seretmäge taýýardygyny tasdiklady. Hormatly prezidentimiz diplomati Türkmenistana işe başlamak bilen ýeni däwrge gutlap, oňa bir jan saglyk, awadançylyk we jogapkärli diplomatik işine üstünlikler arzu etdi. Palestina döwletiniň adatdan daşar we dogry ihtiyary wekili hoşnýetli arzuwlar üçin hoşarlyk bildirip, Türkmen-Palestin gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ýygyderli ösürmek ornuna ähli tagallalary etjekdigine hormatly prezidentimiz anandyrdy.